Türkmenistan'ın häkimetleri zenandara sürücülük şahadatnamasynyň berilmezligi meselesini ilkinji gezek agdadylar we zenandara awtolog sürmäge dokument bermäň ret edilenligi barada resmi düşündürüş berdiler. Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewada geçirilen universal döwürlen fiýiniň 44-nji mezgilinde Türkmenistanyň içeri işler ministrliginiň wekili Weliyev bu mesele barada hasabat berdi. Ýygnakda çykyş eden Türkmen resmiýeti ýurtda hiç hili ihtiýarnamasyz maşin sürýän köp sanly ýalyň tapylandygyny howpsuzlygy üçin etmek üçin derine başlanyp şol döwürde ýalylaryň ulag sürmek ukybynyň wagtlyň togtadylandygyny aýtdy. As part of these measures, for a certain period of time, traffic police stop and carefully check female drivers. Bu çarelerin çägini yol polisiýasy belli wagt aralygyny zenanlar saklap, olarda sürücülük şahadatnamasynyň we sürücüde bolmaly beýleki serişdeleriň bardygyny ýa-da ýokdugyny serhesaplyk bilen barlady. Bu olaryň jynsyna garamazdan amal edildi. Şuň kun barlyk dol tamamlandy. Netijede zenan sürücüler ulaglary dolandyrýarlar. Today, checks have been fully completed, and accordingly, female drivers are driving. Diýip İçeri işler ministrliginiň wekili 6-njy noýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň Jenewadaky ýygnagynda aýtdy. Türkmen resmiýeti barlygyň tamamlanandygyny we aýallaryň awtolog sürüp biljekdigini aýtdy. Weliyew muny akkrediterlenen daşary ýurt diplomatik wekilhanalarynyň üstü bilen barlamagy teklip etdi. Şeýle-de Türkmen resmiýetine görä 2018-nji ýyldan 2023-nji ýyla çenli ýurtda aýal gyzlara jemi 9721 sany sürücülük şahadatnama berilipdir. Türkmenistanly zenanlar özlerinde bar bolan sürücülük şahadatnamalaryny ulanmakda, möhleti geçenleri uzaltmakda we täzesini almakda ençemel we kynçylyk çekip gelýärler. Türkmen polisiýasy 2017-nji ýylda zenanlaryň sürücülük dokumentlerini edenettirikli ellerinden alyp başlady, soňra zenanlara sürücülük dokumentini bermekden ýüz öwürdi. 2022-nji ýylda sürücülük şahadatnamasy çäkli görnüşde berilip başlandy. Emma şu ýylyň başyndan beri ony almak isleýän zenanlar babatynda ýene-de täze çäklendirmeler giridildi. Oktyabr aýynda ýaly gyzlar sürücülük mekdeplerine kabul edilmekde nowatdaky ýaş çäklendirmeler bilen ýüz boldular. Sürücülük mekteplerinde ýaş zenanlara olary okuwa kabul etmezlik boýunça özlerini transport we içeri işler idaralaryndan tapşyrygyň gelip gowuşandygy aýdyldy. Täze talaba görä sürücülük şahadatnamasyny almak üçin aýalyň ýaşy 41 bolmaly. Şu ýylyň başyndan beri 40 ýaşyny doldurmadyk aýal gyzlar sürücülük şahadatnamasyny alyp bilmärdi. Şeýle-de zenanlardan nikah hakyndaky şahadatnama we iş ýerinden häsiýetnama talap edilýär. Jenewadaky ýygnakda Türkmenistanda zenanlaryň hukuklary we gender dengligi meselesini Türkmen delegasiýasynyň beýleki agdalary hem agdadylar. Olar ýurtda aýallar meselesine üns berilýänligini umumy sözleri bilen belläp, hususan da bilim ugrunda gender dengliginiň berjaý edilendigini we halkara tejribeleriniň ulandylandygyny geçirilen ilat ýazywynyň netijesine görä ilatyň ýasynyň zenanlardygyny aýdyp geçdiler. Emma Türkmen resmiýetleriniň halkara jemgyýetçiligine beren bu hasabatynda ýurtda aýallaryň daş keşfine, geyimine we özüne alyp barşyna edilen bir gözegçilik we öňgörüli eşidilmedik basyşlar agdarmady. 2022-nji ýylyň aprel aýynda zenanlara göz gaşyny, saçyny, dyrnaklaryny renklemek, botoks we beýleki gözellik amallary etmek gadagan edildi. Zenanlardan işden kowulmak haýbaty bilen özüne serenjan bermekden ýüz öwürýändikleri barada dilhat talap edildi. İşini itirenler hem boldy. Köçelerde ýaglyksız ýa-da adamsy bilen illeşip baran zenanlar polisiýa tarapyndan saklandy. Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklarynyň Geňeşiniň 44-nji sessiýasynyň 6-njy noýabrda geçirilen maslahatynda Türkmen resmiýetleri ýurdun soňky 4-5 ýylda adam hukuklary boýunça halkara borçlaryny ýerine ýetirişi barada hasabat berdiler. Emma olar ýurdun Birleşen Milletler Guramasynyň talaplaryny ýerine ýetirmek boýunça diňe üstünlük gazanandygyny öňe sürdiler. Türkmenistanyň wekiliýeti 6-njy noýabrda Jenewada Birleşen Milletler Guramasynyň Adam hukuklary Geňeşiniň mejlisiniň çäklerini ähli umumy döwürleýin fin boýunça hasabat berdi. Duşugyň dowamyna söz azatlygynyň metbuat azatlygyna, gender dengliginden hereket azatlygyna çelli dürli ugurlarda adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýyna fin berildi. Türkmenistanyň daşary işler ministriniň orunmasary Wefa Hajiýewiň ýol başçylygyna Türkmen wekiliýeti öz hasabatyna ýurtda adam hukuklary boýunça kabul edilen borçnamalary ýerine ýetirmekde möhüm özgörüşleriň we
öňe düşdüklerin gazanylýanlygyny öňe sürdi. Sesenen gowrak ýurdun wekiliýeti adam hukuklarynyň Türkmenistanaky ýagdaýy boýunça öz belliklerini aýtdylar. Bu ugurda käbir teklipnamalary hödürlediler. Hususan Ýewropa Birleşigine agza ýurtlaryň ençemesi Birleşen Ştatlary, Kanada we Britaniýaly günübatar ýurtlaryň wekiliýetleri Türkmenistana adam hukuklarynyň bozulmagy bilen bagly käbir ýagdaýlary alada beýan etdiler. Britaniýa Halkara Zähmet Turamasynyň missiýasynyň Türkmenistanyň pagtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagyny esewan etmek üçin soňky aýlarda ýurdu baryp görmegine ruhsat berilmegine hoşarlyk bildirdi. Şol bir wagtda Britaniýa wekiliýeti Türkmenistana pagty ýygyň möhümini mejburi zähmetden peýdalanylmagy boýunça belliklerini aýtdy we ýurtda zor bilen ýitirme etmeler, ýylatyň maglumat elýeterliginiň çäklendirilmegi ýaly hukuk bozulmalary boýunça aladalaryny beýan etdi. Britaniýa mundan öňe Türkmenistana berilen teklipnamalaryň ençemesiniň ýerine ýetirilmänligini belläp buyurdy. Gynamalara garşy goşmaça tesbirnamany ratifikasiýa etmegi, mejburi zähmeti gadagyn edýän kanunçylyk namasyny kabul etmegi hem-de maglumat elýeterliginiň we ýygnanyşmak azatlygynyň öňüni baglayan çäklendirmeleri aradan aýyrmagy teklip etdi. Ählumumy döwletin sine çykyşydan abaşy wekili Türkmenistana ýylatyň maglumat elýeterliginiň çäklendirilmegi boýunça alada beýan etdi. Şeýle-de Birleşen Ştatlary Türkmenistanyň hökümetini raýatlaryň has maglumat elýeterligi bilen üpçün edilmegini gazanmak üçin hem-de aýdynlygy we açaçanlygy artdyrmak tagallarlarynyň çäklerini garaşsyz media serişdeleriniň hem-de raýat jemgyýetiniň öňündäki päsgelçilikleri aradan aýyrmagy teklip etdi. Abaşy Türkmenistana zor bilen ýitirme edilenleriň ählisi şo sana türme möhleti tamamlanan adamlar barada olaryň maşgaly agzalaryna we adwokatlaryna maglumat bermegi, garaşsyz barlygçylara ýurdun türme ulgamyna baryp görmäge ruhsat bermegi hem-de ýurtda raýatlaryň hereketini çäklendirýän propiska ulgamyny aradan aýyrmagy teklip etdi. Fransiýa Türkmenistany 2022-nji ýylda geçirilen prezident saýlawlarynyň demokratiýanyň hiç ýyly alamatyny görkezmänligine gynanç beýan etdi. Belki demokratik ýurtlaryň wekilleri bilen bir hatarda Fransuz wekil hem Türkmenistana raýatlaryň senzurusyz internet bilen üpçün edilmegine we pagtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmazlygyny kepil geçilmegine teklip etdi. Şeýle-de Fransiýa Türkmenistany zor bilen ýitirme etmeler boýunça halkara konwensiýa hem-de gynamalara garşy goşmaça tesbirnama goşulmaga çagyrdy. Germaniýa türkmen tutawxanalaryna yaramaz şertleri hem-de söz beýan azatlygynyň, maglumat azatlygynyň we hereket azatlygynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny alada beýan etdi. Kanadanyň wekili ýokarda agzalan meseleler bilen bir hatarda azyk howpçulugynyň Türkmenistanaky ýagdaýyny alada beýan etdi. Günübatar ýurtlarynyň tapawutlukda Russiýa, Iran we Hytaý ýaly awtoritar ýurtlaryň wekilleri ählumumy döwürleýin siniň dowamyna Türkmenistana adam hukuklaryny ösürmek ugruny gazanlanyny gaýdylýan özgörtmeleri hoşarlyk beýan etdiler. Russiýa Türkmenistanyň adam hukuklary bilen bagly kanunçylyk gurarlaryny güýçlendirmek tagallarlaryny gutlady. Hytaý Türkmenistanyň adam hukuklaryny goramak we goldamak boýunça alyp baran öňe gidişlik tagallarlaryny hoşarlyk bildirdi. Russiýa we Hytaý esasan türkmen wekiliýetini halkyň durmuş ykdysady hal ýagdaýynyň gowulandyrylmagy ugruny birnäçe teklipnama hödürledi. Duşu gatnaşan İran wekiliýeti hem Türkmenistana adam hukuklarynyň ýagdaýynyň ösdürilmegini, şo sana saglygy saklaýyş ulgamynyňky milli meýilnamalaryň ýerine ýetirilmegini, ýylatyň arasy agyz suw bilen üpçün edilmegini makul garşylady. Şol bir wagtda İran Türkmenistana şäher ýerleri bilen oba ýerleriniň saglygy saklaýyş ulgamlarynyň arasyna ara tapawdy, aşaklatmagy teklip etdi. Türkmen wekiliýeti öz hasabatyna degişli döwürde ýurtda kabul edilen ýa-da üýtgetmek ýerleriň kanunçylyk namalaryna, ratifikasiýa edilen halkara konwensiýalaryna, halkara gurulmalary bilen hyzmatdaşlygy, adam hukuklaryny ösdürmek ugruny geçirilen okuw sapaklaryna, türlü pudoklarda amal edilýän milli maksatnamalary we beýleklere salgylany. Ählumumy döwletin fin Birleşen Milletler Guramasynyň adam hukuklary geňeşinde her 5 ýylda bir gezek geçirilýär. Mundan öňe Türkmen wekiliýeti 2018-nji ýylyň maý aýynda Ženewada adam hukuklarynyň ýagdaýy boýunça hasabat bilen çykyş edipdi. Balkan vilayetinin Türkmenbaşı ve Balkanavat şäherlerinde ilat plastik bank kartyny almak üçin adından 6 ay garaşmaly bolýar. Bu aralykda Sewitde bank kartlaryny ogurladýan ýa-da dürli hilegärlikleriň pidasy bolup, kartyndaky puluny aldyrýan raýatlar köpelýär. Bu ýagdaýlar barada Balkanly ýaşaýjylar we bank işgärleri Adatlyk radiosynyň Sewitdäki habarçysyna gurrun berdiler. Şu günlerde kartyny ogurladan, ýitiren ýa koduny ýalňyş ýazan raýatlar Halk Bankyň, Daýhan Bankyň we Türkmenbaşy Bankyň ýerli edaralarynyň täze kart almaga baranda olara 6-9 ay garaşmaly boljakdyklary duýdurulýar. Bu ýagdaý hususan da täze enelere ýaramaz täsir edýär. Sebäbi bu olaryň çağa kömek puluny ýarym ýyldan 1 ýyla golay wagt aralygynda alyp bilmejekdigini aňladýar.
diýip Balkanly bir ýaşaýjy 7-nji noýabrda gurrun berdi. Bank işgärleri munyň sebäpleri barada raýatlara açaçan we anyk düşündürüş bermeýärler. Olar diňe bank kartlarynyň Aşgabatda ýasalýandygyny we paýtagtdan Günwatar welaýaty uğrudylýandygyny aýtmak bilen çäklenýärler. Bular ýaly ownuk meseleleriň hem bir näçe aýa uzamagynyň özüde ýurtda banklaryň işiniň nä derejede pesliginden habar berýär diýip yerli ýaşaýjy aýtdy. Adatlyň bu ýagdaýlar barada ýokurda ada agdalan banklardan kommentari almak synanşyklary oňy netije bermedi. Ýöne bu waka Türkmenistanda bank kartlarynyň ýetmezçilik edýändigi barada Aşgabatda habarçylarymyzyň beren maglumatlaryndan bir aýa goloý wagt soňa gabat geldi. Oktýabryň ortalarynda habarçylarymyz bilen anonim gürleşen mobil aratnaşyk bölümleriniň işgärleri kartlaryň ýetmezçiliginiň hasaplaşyk hemde konvertasiýa meselesi bilen baglanyşyklydygyny aýdypdylar. Telekeçileriň pul çalşygynyň ýoklugy sebäpli Hytaýdan gerekli plastik we çip getirmeyi besedendiklerini aýtdylar diýip aratnaşyk ulgamynyň işgäri 17-nji oktýabrda gurrun beripdi. Ministrler kabinetiniň 2-nji noýabrda geçirilen mejlisinde vice-premier Hojamurat Geldimuratov Halkbank paýdarlar täjirçilik banky tarapyndan ykjam telefonlar üçin sanly kart programma üçünçiliginiň işlenip taýýarlanýandygyny aýtdy. Ol munyň NFC we QR kod tehnologiýalaryny ulanmak arkaly galtaşyksy tölek amallaryny geçirmäge niýetlenendigini belledi. Ýöne onuň haçan ulanışa girdiljekdigi barada hiç zat aýtmady. Bu aralykda Balkanda bank kartlaryny ogurladýan ýa-da dürli hilegärlikleriň pidasy bolup, kartyndaky puluny aldyrýan raýatlar köpelýär. Meniň isleýän bankyma her aýda 200-den gowrak adamyň ardasy gelip gowuşýar. Olar plastik kartyny ogurladan ýa-da puluny naklaşdyryp bermegi sorap, başga birine koduny aýdyp pullaryny aldyran raýatlarymyzyň arzalarıdyr. Mundan başga da internet hilegärleri hem köpeldi. Olar kart eýellerine hamala bankdan jaň edýändigini aýdyp, siziň hasabyňyzdan suwagt pul çekildi, siziň habaryňyz barmy diýip kart eýellerini panika goýup, olardan bir gezeklik uğradylýan tölek koduny soraýarlar we kartlaryndan tölek amala asyrýarlar. Diýip yerli banklaryň biriniň işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi.